Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşyr baky tarap ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşiz. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň mehriban hybrasy Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykmak derarly gynançatlar gelýär. Onuň aly hedarety Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow siziň aly hedaryňyz. Siziň kakanyňyň aradan çykany barada habary şuňgur gynanç duýgy bilen kabul etdim. Size we siziň maşgalaňyzda hememe ýakynlaňyzda öwgedini dolup bolmajak bir ýetki derarly tüý sürekdeni duýgdaşygyny beýan edýän. Siziň aly hedaryňyz. Size şuňgur hormat goýýanygym hemmeler üçin iň oňat geljegi gurmagyň bähbidine Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy hemişe agrary da bardaky ananyrmalama hawrdyň. Antonio Guterres, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary. Watan habarlary ýepeşmede dowam edýär. Şugun ýurdumyzda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýegişenmesinde belenilýän Türkmen bedewiniň milli bayramy, Türkmen alabaýynyň bayramy bilen bilelikde belendi. Ýatdan çykmajak fursatlary hememe taryhy ähmiýeti urany wakalar besenen bu dawralar ýurdumyzda arkada prezident bolan ýol başlygynda milli gymmatlyklaryň ösürilmegini, olaň dünýä ýüzünde giňden wagt edilmegini, hememe asyrly ýörgülerini geljek nesillere ýetirilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýäniň aýdyň beýany urly. Baktı dövrün tarihine yalın, yeni vataşan getirdim arkada. Pederlerim kıvradına feyini, pederlerim kıvradına feyini, atanın son atımı verdiyeni. Kiçiyim bu hormat oyunu, beni vataşan getirdim arkada. Öğrüğlü ve gıyratım var arkada, hatta milyon gıyratım var arkada. Dede şöhrat olsun, dede şan olsun, beni vataşan getirdim arkada. Dede şöhrat olsun, dede şan olsun, beni vataşan getirdim arkada, beni vataşan getirdim arkada.
Bayramçylyk döwresi münasibetli toplumun çäklerini şekillendiriş we amal haşam sungatynyň tergi eserlerim ýaýbangandyryly. Bu ýerde döredçilik ýoluny täze girişýän ýaş dekinler, behiçli bedewlere we edermen alabaýlara bagşlanlan surat eserlerini görkezdiler. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň talipleriniň döreden eserleri, şeýlekem akademiýanyň ýanyndaky Döwlet Çeperçilik Mekdebiniň okuwçylarynyň işleri bugünkü dawra münasibetli guralan sergide möhüm orna ýeledi. Munun özi ýurdumyzda arkada prezidentimiziň tagallasy bilen ýaşlaryň öz zekinlerini, ukuyuplaryny açyp görkezmekleri, olaryň usatlyk derejesine çykmaklary üçin ähli zerur şertleriň döredilýänini aňladýar. Döwlet derejesinde üpsünedilýän oňun mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan ýaş suratkeşler, nakkaşlar, sungat dünýäsiniň giňişligine has çuňur aralaşmak oruna ahlasly zähmet çekýärler. Bu bolsa olaryň durmuşda münasip orny tapmakda we saýlap alan hünärleri boýunça bilim derejelere ýetmeklerine aýratyn ähmetlidir. Heýkel taraşlaryň, halçy gelin gyýlaryň, zergärleriň, ateşýaplaryny taýýarlaýan ustalaryň we beýlekleriň işlerem bayramçylyk dawrlarynyň baş bedegine urly. Sergide görkezilen eserleriň her biri halkymyzyň milli senetgärligine we sungatyna degişi oglaryň aýdyň beýany bolup durýar. Müňilliklerden gözbaş alyp gaýdýan ýaxşy däp desturlar, toý däpleri häzirki döwürde mehriban arkadagymyň tagallasy bilen döwrüň ruhuny laýyk derejede ösürilýär we olar dowamy atarlýar. Şonuň bilen baglykda birde giňden tutulan milli görüş, türkmen bedewiniň milli bayramynyň we türkmen alabaýynyň bayramynyň çäklerini, halkymyzyň gadymdan gelýän ýörelgeleriniň döwrewap derejede dawrlanýanyny görkezdi. Karıştırdım şuhrat canım toylar toyu
almıştın. Dinegime barlık adam arkadağım buydumdum. Yurt adudu toylor tutyan arkadağım vatanla. Dinegime barlık adam arkadağım buydumdum. Yurt adudu toylor tutyan arkadağım vatanla. Mariyle balkında şovudum talamın. Dağı düdüğü karağımım zir toprağım kiramın. Kahraman arkadağımım her bir düdüğü takamın. Yurt aduda toylor tutyan arkadağım vatanına. Kahraman arkadağımım her bir düdüğü takamın. Arkadağım vatanına. Bir gıyratım kanat bağlap uçedi datan. Teginmede uduk yolu geçedi datan. Kovup gelyen atları iken kalırdı. Faylan barha bedevi. O yartın kuvatın gayratın senin. Gayratın benim ey. Çu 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 çap çap çapadıma çap. Hey çu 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 çap çap çapadıma çap. Yarış bugün ayıp olur galay tağıda. Bayrak alsak kış günümüz dönerle yağda. Kovup gelyen atlar iken kalırdı. Faylan barha bedevi. Koyatın kuvatın gayratın senin. Gayratın benim ey. Çu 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 çap çap çapadıma çap. Hey çu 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 çap çap çapadıma çap. Pelhana qoloyloy şina Berek bide bir gödenin qol buloyloy şina Ol bayrak koyup tıqığın potani İllen faylan taqbığın Koyatın kuvatın gayratın senin Gayratın benim ey Çu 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 çap çap çapadım çap Hey çu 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 çap çap çapadım çap Mele koşum mele koş Yettirmeten gele koş Kanat yarar dolurum hey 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 Senin bilen bile koş hey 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 Kanat yarar dolurum hey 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 Senin bilen bile koş Çapatıma çap çapatıma çap Çapatıma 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 çap Çapatıma çap çapatıma çap Çapatıma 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 çap Ara widli gülümü vah gülümü gülümü Nirde olsun tapa ta Ara widli gülümü vah gülümü gülümü Nirde olsun tapa ta Allah'ın uluy aditen Yaş kalbımın baditen Kaygı etme gıyratım sen hey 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 Altı vatan aditen hey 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 Kaygı etme gıyratım sen hey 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 Altı vatan aditen Çapatıma çap çapatıma çap Çapatıma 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 çap Çapatıma çap çapatıma çap Çapatıma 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 çap Ara widli gülümü vah gülümü gülümü Nirde olsun tapa ta Ara widli gülümü vah gülümü gülümü
Türkmenistan'ın evvela, linyeva, can vatanım, Türkmenistan'ım. Sonra bir yerde bayramçık at çapşıklarına badalga verildi. Atağınan yerde toy olur diye. İt gelli, kut gelli diye. Elbette it gelli, kut gelli, bağıt gelli. Bağıt bar yerine toy olur. Toy var yerine bağıt dolur. Şeyle maktatlar bilen at marat deyip koşa toylar toyloşya. Koy elmidama toylarını toyloşsun mehvan illeşler. Ine şeyle acayip günlerin öňtiradynda Türkmen bedewiniň milli bayramçylygy münasibetli kahraman arkadağımda, hormatly prezidentimide Türkmenistanyň Ustad Halipa Seydi diyen at berildi. Şeyle hormatly adyň berilmegi bilen kahraman arkadağımdy beýişli bedewlerimiziň hak hogunlaryny tüýsürekden gutlaýar. Milli sinamamızda mühüm orna eleyen şanlı sinem nasibetli guralan at çapşıkları üren gıdıklı ve çekilişli häsiýete eýe boldy. Şunlukda bayramçyk at çapşygynyň birinji çapşygyny 3 ýaşar bedewleriň 12-si 1200 metr aralyk boýunça Türkmenistanyň mali we ykdysat toplumynyň bayragyny almak uğruna güýç tinançdylar. Ine fiilleşiňi diýil mehriban illeşler çapy ýodadynyň içşidini gutlal gelýär. Gutly gelýär. Ine de gutly şol süýnük gelşine pelaganadan birinji bolup gelýär. Gözüňiz aýdyn kahraman arkadağymyz kara atyňyz gutly. Bugünkü toy gününi öz ýeňşi bilen, öz ýennemligi bilen jan köýerleri begenler. Koy şeýle ýeňşilen höwür köp bolsun. Mehriban prezidentimiz. Şunlukda üren çekilişli geçen birinji çapşykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka atçylyk toplumuna degişli gutly diýen bedew ýeňiş gadanny. Gutly 1200 metr aralygy 1 minut 19,19 sekundda geçmek başardy. Onun seyfi Türkmenistanyň at gadanan atçynasy Bajamov Çapyksuwary Kuliýew. Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli bayramçylyk at çapşygynyň ikinji çapşygyny 3 ýaşar bedewleriň 12-si 1200 metr aralyk boýunça ýurdumyzyň Neftgaz toplumynyň bayragy uğruna bäsleşdiler. Dinleşin diýil mehriban illeşler atlar soňky ýüründen dogry ýol üstüler. Ine de ýennämden taýlayan atlar Ay Sultan bilen Garabatyr öz arasynda dartly pordotlary emele getirýärler. Ine çapy ýodasyny bedew berýän. Kullu Türkmeni begenlerýän ajaýyp nurana bedewlerimiz toýa şaatlyk çagalyň berýän atlar öz arasynda dartly pordotlar alyp barýarlar. Garabatyr bolsa özüniň aýorçyny häzirem gowşutman öňe okdyrylyp gelýär. Onuň ýerýänden bolsa Ay Sultan gelýär. Ine Garabatyr Ay Sultany bermän öňdeligi özüni saklama başardy. Berekella Garabatyr, berekella. Görünüşýärli 3 ýaşar bedewleriň gatnaşmagyna geçirilen ikinji çapşykda Türkmenistanyň içeri işler ministrligine degişli Garabatyr diýen gurtmeli bedew ýeňiji boldy. Garabatyr bellenlen aralygy 1 minut 19,12 sekundda geçdi. Onuň seyfi we çapyksuwary Ýalkabow. Bayramçyk münasibetli geçirilen at çapşygynyň 3-nji çapşygyny 3 ýaşar bedewleriň 12-si 1200 metr aralyk boýunça ýurdumyzyň Sügda toplumynyň bayragyny almak uğruna öýdary bäsleşdiler. Dokma daraklarynyň sesini ýada salýan at toýnoklarynyň sesi tabyrap gelýär. Toýnogyndan uçgun sıçradýan tejen öz badyna bat goşup ardyly pellaganadan birinji bolup geçýär. Kahraman arkadağymyzyň ajaýyp tejeni Humdagy öz ýeňişlerini bayram edýärler. Kahraman arkadağymyzyň atlary ýerine pellaganadan birinji, ikinji bolup geçýärler. Heme hormatly prezidentimide toy şaatlygyny getirýärler. Koy şeýle şaatlykly pordotlaryň höwür köp bolsun. Mehriban illeşler. Şeýlikde Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka atçylyk toplumuna degişli tejen atly bedew 1200 metr mendiri 1 minut 19,12 sekundda geçip ýeňiji bolmak başardy. Onuň seyfi Türkmenistanyň at gadanan atçynasy Agamradow Çapyksuwary Çaryýew. Bayramçyk münasibetli geçirilen at çapşygynyň 4-nji çapşygyny 3 ýaşar bedewleriň 12-si 1200 metr aralyk boýunça Türkmenistanyň ulug we kommunikasiýa toplumynyň bayragyny almak uğruna bäsleşdiler.
Son köwrümden dogry ýol üstüler. Ene Allah diýerdiň kanat baglabyşan kuşlar kimin beýişli bedewlerimiz ýere agram talman uçup gelýärler. Kanat baglap gelýärler. Ene çapy ýodasyny tartyryp gelýän toýçy märekäň bugün şady bolup gelýän bedewler. Ene tinlaly, ene gyýlarym gelýär. Ene gyýlarym çapy ýodasynyň içinden alyp ardyly pellagana birinji bolup gelmekde başarýar. Görüşüňiz ýaly gyzykly we çekilişli geçen 4-nji çapşykda 1200 metr aralygy 1 minut 19 sekundda geçip gyýlary matly bedew ýeňji boldy. Türkmenistanyň ýetga toplumynyň bäherden açylyk gojulagyna degişli bolan bir bedewi Ussat Seyf Muhammed Seyfledi. Onuň çapykçylary Oraz Durduýew. 5-nji çapşykda 4 we ulyýaşar bedewleriň 12-si 1400 metr aralyk boýunça Türkmenistanyň gurulşyk we tenagat toplumynyň bayragyny almak uğruna bäsleşdiler. Görüşüňiz ýaly mehman elleşler. Öýe aralarynda dartly pırdatlar emele getirýän atlar. Kararym bolsa ýarsyn göňüni anamly çekmäge çalşýar. Çapy ýodasyna tartyn berýän atlar. Gutlahana möýdüň aýorsynda atlandyrýar. Kararym bolsa ne ardyly pellagana birinji bolup gelmekde başarýar. Gözüňiz aýdyn gahrman arkadaşymyz. Ene siziň ajaýyp nurany doratyňyz kararym bugünkü toý gününi ýene-de size toý şadlygyny getirýär. Görüşüňiz ýaly ören çekilişli we gyzykly geçen 5-nji çapşykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahyrteka açylyk toplugyna degişli karary matly bedew bellenlen aralygy 1 minut 33 sekundda geçip ýeňji boldy. Onuň seýfi Türkmenistanyň at galaryny açynasy Maksat Agamradow, çapykçylary Nurmurat Agamradow. Bayramçyk münasibeti geçirilen 6-njy çapşykda 4 we ulyýaşar bedewler Türkmenistanyň obagyjyk toplumynyň bayragyny almak uğruna 1400 metr aralyk boýunça bäsleşdiler. Ýa-da arasynda dartly pordatlar alyp barýan atlar son köwrümden dogry ýol üstüler. Ene ülker bilen sırdaşymyň arasyna diýden çekeleşki pordatlar ene çapy ýodasyna bedew berýän. Öz toýlaryny toýlayan beýişli bedewlerimiz bugünkü toýçy märekäň şadlygyna şadlyk goşýar. Çapy ýodady diýden gyzy Finland tomaşadyň ardyly pellagana barha goýlak gelýär. Ýigitler bolsa öz atlaryny gatsakyna ardyly pellagana birinji bolup gelýär. Ene ülker bugünkü toý gününi öz ýeňşini bayram etdi. Şeýlikde 6-njy çapşykda Taparmrat Niýazow adynaky Türkmen Obagyjyk Universitetine degişli ülker atly bedew bellenlen aralygy 1 minut 29 sekundda geçip ýeňji boldy. Onuň seýfi Türkmenistanyň at galaryny açynasy Keçigulow, çapykçylary 3-nji derejeli çapykçylar Berdimuhammedow. Bayramçyk at çapşygynyň jemleýiji 7-nji çapşygynda da 4 we ulyýaşar bedewler 1400 metr aralyk boýunça Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragyny almak uğruna bäsleşdiler. Bedirgen bilen ýakymly şeýledini goşadakary bilen özüniň aýogyny batlandyrmaga çalşýar. Bedirgen bilen goşadakary bilen çekeleşki pırdatlar emele getirýärler. Bedirgen bolsa beýlekatlara perwermen pellagana birinji bolup gelmegi başarýar. Ene gahrman arkadaşymyzyň bedirgeni şeýlede goşadakary bugünkü toý gününiň jemleýiji çapşygyna öz ýeňişleri bilen bayram edip gahrman arkadaşymyzy toý şadlygyny getirýär. Şonlukda ören çekilişli we gyzykly geçen 7-nji çapşykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahyrteka açylyk toplugyna degişli Bedirgen atly nurany bedew bellenlen aralygy 1 minut 32,12 sekundda geçip ýeňji boldy. Onuň seýfi Türkmenistanyň at galaryny açynasy Maksat Agamradow, çapykçylary Ussat çapykçylar Begenç Agamradow. Hormatly dawara gatnaşyjylar, eziz watandaşlar. Häzir Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli geçirilen ýarşydan ýeňjilerini syýlamak dabarasy gelip ýetdi. Hormatly Serdar Gurbanulyewicz. Häzir Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli uzak aralygy atly ýürüýüş bäsleşiginiň bedewleriň päsgelçiliklerden böküp geçmek boýunça bäsleşiginiň ýeňjilerine şeýle hem şuňky at çapşygyna gatnaşyp ýarşda ýeňji bolan çapykçylara bayraklaryň gowuşulmagyna ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli geçirilen bedewleriň päsgelçiliklerden böküp geçmek boýunça bäsleşiginiň ýeňjisine bayrak gowuşulýar. Bedewleriň päsgelçiliklerden böküp geçmek boýunça bäsleşigini birinji orny Altınxan diýen at eýe boldy. Bu at milli atly sport merkezine degişli bolup, çapykçylary Ýazgerli Garajaýew.
Bayrağı Türkmenistan'ın Ministerler Kabinetinin başlığının ordunatarı, Daşary İşler Ministri Meredov kowşurýar. Yeňice Tolkun televizory we 70 000 manat kowşurýar. Assalamu alaykum Serdar Gurban Uluyuz. Hormatly arkadaşymyzy Sater Paýsy sağ bolsun aýdan. Hormatly arkadaşymyzyň we siziň janyňyz sağ ömrüňizi tutýan tutumly işiňiz rogat bolsun. Häzir Udag aralygy atly ýürüýüş bäýatleşiginiň ýeňjilerine baýraklar goşulýar. Udag aralygy atly ýürüýüş bäýatleşigine birinji orny Dorbedew diýen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň prezidentiniň ahirki atçylyk toplumuna degişli bolup, çaptybary Hoşgelli Toýliýew. Bayragy Türkmenistanyň Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ordunatarı, Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow kowşurýar. Yeňice Tolkun televizory we 70 000 manat kowşurýar. Mehriban adamlar, edid watandaşlar, halkara haltekatçylyk sport toplumuna geçirilen at çapşyklarynyň yeňjilerine bayraklar kowşurýar. Türkmenistanyň maliýe we ykdysadyýet toplumunun bayragy urnaky birinji at çapşygyny, birinji orny 6-njy belgili çykyş eden Gutlu diyen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekatçylyk toplumuna degişli bolup, çapykdybary Begmehmet Kuliýew. Bayragy Türkmenistanyň Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ordunatarı Müşşikow kowşurýar. Yeňice Polatly bayragy Tolkun televizory we 70 000 manat kowşurýar. Assalamu alaykum Serdar Gurban Uluyuz. Assalamu alaykum edid adamlar. Şonki bedew bayramçylaryna hormatly arkadaşymyzyň gutly diýen garatyna birinji gelmek meser etdi. Hormatly arkadaşym, siziň şahyr paýyňyz sag bol, taňa ýakan. Goý siziň janyňyz sag bolsun, tutýan tutumly işiňiz hemişe rewat bolsun. Toýlar olsun. Türkmenistanyň Nebitka toplumunyň bayragy urnaky ikinji at çapşygyna birinji orny, üçüncü belgili çykyş eden Garabatyr diýen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň Içeri işler ministrligine degişli bolup, çapykdybary Öwed Yalkabow. Bayragy Türkmenistanyň Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ordunatarı Abdurrahmanow kowşurýar. Yeňice Meleguş bayragy Tolkun televizory we 70 000 manat kowşurýar. Assalamu alaykum Serdar Gurban Uluyuz, bahriwan adamlar, ýetip gelen bedew bayramynyň tüýsürekden gutlaýan Garabatyr diýen atymyň ikinji saputda hormatly arkadaşymyň şahyr paýyna münasip boldum. Bidatçynaşlar şular ýalakka döredip beren mümkinçilikler üçin köp taňa ýalkasyny aýdýan gahryman arkadaşym siziň janyňyz sag başyňyzdy tutýan tutumly işiňiz elmede amara wajarsyn. Sag bol. Türkmenistanyň Sewda toplumunun bayragy urnaky 3-nji at çapşygyna birinji orny, birinji belgili çykyş eden Tejen diýen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekatçylyk toplumuna degişli bolup, çapykdybary Serdar Çaryýew. Bayragy Türkmenistanyň Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ordunatarı Galyjew kowşurýar. Yeňice gelşikli bayragy Tolkun televizory we 70 000 manat kowşurýar. Türkmenistanyň ulug we kommunikasiýa toplumunun bayragy urnaky 4-nji at çapşygyna birinji orny, 7-nji belgili çykyş eden Gyýylarym diýen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň Nebitka toplumunun Beherden atçylyk toplumuna degişli bolup, çapykdybary Anorad Uradurdiýew. Bayragy Türkmenistanyň Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ordunatarı Öwed kowşurýar. Yeňice Yanardağ bayragy Tolkun televizory we 70 000 manat kowşurýar. Türkmenistanyň Guruşyk we Senaga toplumunun bayragy urnaky 5-nji at çapşygyna birinji orny, 6-njy belgili çykyş eden Kararym diýen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekatçylyk toplumuna degişli bolup, çapykdybary Nurmurat Agamradow. Bayragy Türkmenistanyň Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ordunatarı Durduliýew kowşurýar. Yeňice Pereň bayragy Tolkun televizory we 70 000 manat kowşurýar.
Assalamu alaykum Serdar Gurbanulyevich. Türkmen bedewiniň milli bayramçylygy bilen sizi tüýsüramdan gutlaýan. Bugünkü bedew bayramçylyk münasibetli geçirilen atçapçygyna hormatly arkadaşymyzyň kararym diýen aty bilen saterpaýyna münasip boldum. Şular ýaly mümkinçilikler döret berýän üçin hormatly arkadaşymyza köp sag bolun aýdýan. Tutýan tümli işler elmi dam rewaj alsyn. Sag bolun. Türkmenistanyň Owa Hojallyk toplamynyň bayragy urnaky 6-njy atçapçygyna 1-nji orny 10-njy belgili çykşeden Ülkür diýen at eýe boldy. Bu at Türkmen Owa Hojallyk Universitetine degişli bolup çapytwary Berdimuhammedow bayragy Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Uradgelliýew goşurýar. Ýeňije Garader bayragy Tolkun telewizory we 70 000 manat goşurýar. Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragy urnaky 7-nji atçapçygyna 1-nji orny 3-nji belgili çykşeden Bedirgen diýen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň prezidentiniň AKLTK atçylyk toplamyna degişli bolup çapytwary Begenç Agamradow. Baş bayragy Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Halkara AKLTK atçylyk assosiasiýasynyň hemde Halkara Türkmen Alabaýitler assosiasiýasynyň prezidenti hormatly Serdar Gurbanulyevich Berdimuhammedow goşurýar. Ýeňije Akhan bayragy, Zemin telewizory we 100 000 manat Türkmenistanyň prezidentiniň göçme kubagy we diplom goşurýar. Assalamu alaykum Serdar Gurbanulyevich, mehriban adamlar. Ine şu gün bedew bayramçylygy münasibetli geçirilen atçapçygynyň 7-nji çapçygyna Bedirgen diýen ak galatym bilen hormatly prezidentimiziň saterpaýyna münasip boldum. Hormatly prezidentimizi, ahli halkyny bedew bayramy bilen tüýsüramdan gutlaýan, hormatly prezidentimiziň jany sag bolsyn, ýyly ýurt tahwit tutýan tutumly işler elmi dam rewaj alsyn. Sag bolun. Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli Halkara AKLTK atçylyk toplamyna geçirilen atçapçyklarynyň hemde bäteşikleriň ýeňijilerini alan bayraklary bilen ýene bir gedek tüýsürekden gutlaýar. Bir karar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne gahrman arkadaşymyzyň saýasynda ýurdumyzda hemişe toýlar olsun. Soňra şany tenem nasibetli hormatly prezidentimiziň eginleşleriniň adymyň gözel tebigatymyz bekişli bedeglerimiziň keşfi şekillendirilen ajaýyp türkmen halkyny mehriban arkadaşymyza gowşurmagy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Halkara AKLTK atçylyk assosiasiýasynyň hemde Halkara Türkmen Alabaýitler assosiasiýasynyň ýol başçy Serdar Berdimuhammedowdan uly hormat bilen haýyş edildi. Soňra dawara gatnaşçylar şanly tenem nasibetli açylyp ulanmaga berilýän Halkara Türkmen Alabaýitler assosiasiýasynyň täze döwrebap toplumna tarap ugradylar. Koyman parxını, aylap yürtün bir dew
geçmeyen terbiye, görün bilen netilden netile geçen tälimdir. Öýünden uzagorysgyny idäp giden kişilere bedewi ýollaş bolupdyr. Olan öýüniň goraşysy bolsa, wepaly alabaýlary. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow atym ýollaş edip mendiller aşy. Uzaklara baryan men alabayım. Daşımın galasy, öýümüň penasy, sen kuşger goragşymsyň, ýok senin taýyň. İlkinji hem anamdar sardaşym sen. Sen edermen dostum hem gardaşym sen. Şoň üçin ojumy, öýümi, sen kuşger goraşyňy bilýär. Sen merdana, batyr, ýok senin taýyň. Sen wepadar dostumsyň, men alabayım. Heykel edip kömülleriň köşküne, arkada göterdi şöhret şanyny. Mermerden ak bina tallırdı ine, boytanırıp, uvanırıp ilini. Milli boytancımın alabayımız, şanyna toy tutýar bagtly döwrümüz. Sağ ol, ulak bolsun ömrümüz. Alkış dile, şöhret dile, arkada. Arkadağım bilen paykak takminden, boysancımı Türkmen alabaýlary. Halkın birliği ummatlığına mekredilen, anancımı Türkmen alabaýlary. Şöhret berýär arkadağım paykady, bugün Türkmen alabaýyň bayramy. O anazy altlara ýaýrady, boysancımı Türkmen alabaýlary. Ýa-ni güýçli ýetirden hüşde, alabaýda dogum hem goçul güýç var. Topragy taryhy atarlar aşýan, boysancımı Türkmen alabaýlary. Şöhret berýär arkadağım paykady, bugün Türkmen alabaýyň bayramy. O anazy altlara ýaýrady, boysancymı Türkmen alabaýlary. Bir yerde Türkmen halkynyň milli oýunlaryna aýratyn orun berilipdir. Çağalaryň uly şatlyk şowkuny bilen ýaýbangandyrlan oýunlary, olaryň milli gymmatlyklaryna bolan höwetlerini beýan edýär. Häzirki döwürde ösüp gelýän ýaş nesilleriň sazyşly ösmegini, olaryň çeýi berk bedenli bolmagyny, hemde okuýup başarnyklaryny açyp görkezmeklerini, ähmiýetli bolan milli oýunlar döwrewap derejede. Davara gatnaşlary şeýlekem bir ýerde guralan Türkmen tebigatynyň ajaýyp gözelliklerini, Türkmen alabaýlary wasp edýän eserleriň sergisi bilen tanışdylar. Häzirki wagtda Türkmen alabaýy dünýä ýüzünde meşhur tohumlaryň biri bolup durýar. Ýurdumyzyň seçkiçileriniň alyp barýan işleri hemde alabaýyň arasy ganlygyny saklamagyň netijesinde ol biziň günlerimizde çenni özüniň ilki başda keçirini saklap geldi. Milli tarihi medeni mirasymyzy aýagyl saklamak hemde dünýä ýaymak, mehriban arkadağymyzyň iýiligderli durumça geçirýän döwlet ýazatynyň esasy uğurlarynyň biri bolup durýar.
Türkmen alabaylarynyň seçkiçilik işlerini ösürmek, büyük täsin tokumy hatta kämilleşdirmek, degişli orda geçirilen giňerimli işleriň möhüm bölügine urildi. Munyň özi paýgasy pederlerimiziň asyrlaryň dowamyna dereden milli ýörelgeleriniň nusgolukdygynyň aýdyň beýany bolup durýar. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Häzir Halkara Halkçılık Asosiýasiýasynyň ende Halkara Türkmen Alabaýitler Asosiýasiýasynyň prezidenti Serdar Gurbangulyewich Berdimuhammedow uly hormat bilen söz berýär. Hormatly adamlar, gaderli dawara gatnaşyjylar, fursatdan peýdalanyp sizi hormatly prezidentimiziň başçylygyna ýurdumyzda giňden bellenilýän Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Hormatly prezidentimiziň taýsir tagallalarynyň netijesinde ýurdumyzyň garaşsylygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň hemde gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygynyň bellenilýän ýylyna möhüm taryhy wakalaryň şaýady bolýar. Bu bayramçylyklar münasibetli ýurdumyzda döwrewap medeni durmuş we önümçülük maksatly deskalaryň we binalaryň bir näçesi açylyp ulanmaga berilýär. Hormatly prezidentimiziň himayet gollawlarynyň netijesinde halkymyzyň milli gymmatlygyna hemde buýsanjymyza öwrilen türkmen alabaýlarymyzy ösürip ýetişdirmek, olary köpeltmek, tohum arasylygyny gorap saklamak we ata-babalarymyzdan gelýän içinaslyk sungatymyzy dowam edip ýaş nesillerimize ýetirmek, olarda türkmen alabaýlaryna bolan söýgüni artdyrmak ugrunda giň meşwerli işler durmuşa geçirilýär. Inha bugun hem ýurdumyzda türkmen bedewiniň milli bayramynyň hemde türkmen alabaýynyň bayramynyň giňden we dawaraly bellenip geçirilýän günlerine türkmen alabaýlary üçin bir näçe döwrewap binalary, ýagny Halkara Türkmen Alabaýitler Asosiýasiýasynyň toplumyny, bu asosiýasiýanyň ahal welaýatynyň çägine gurulan karantin merkezini we Balkan, Daşawuz, Lewap, Mary welaýatlaryna hemde Aşgabat şäherine gurulan merkezlerini dawaraly ýagdaýda açyp ulanmaga berýär. Bu bolsa bedew wady bilen öňe barýan ezi diýarymyzda milli mirasymyz bolan Türkmen alabaýlarynyň sarpasynyň döwlet derejesinde hassa belende göterilýändiginiň aýdyn subutnamasydyr. Hormatly dawara gatnaşyjylar, bu döwrewap toplumyň we merkezleriň ulanmaga berilmegi, ýurdumyzda türkmen alabaýlarynyň baş sanyny köpeltmäge, olaryň tokumçylyk işlerini alyp barmaga we gadymy nesil ugurlaryny dikeltmäge, hemde türkmen alabaýitleriniň arasynda halkara derejesinde sergileri ve bäsleşikleri geçirmäne doly mümkinçilik berer. Şeýlehem bu deskalaryň ulanmaga berilmegi içinaslarymyzyň işlerini döwrewap derejesinde alyp barmaga hemde halkara türkmen alabaýitler asosiýasiýasynyň işini halkara derejesinde täzeçe guramaga we ösürmäge giň mümkinçilikleri döredür. Hormatly adamlar, sizi şu günkü Halkara Türkmen Alabaýitler Asosiýasiýasynyň toplumynyň, bu asosiýasiýanyň ahal welaýatynyň çägine gurulan karantin merkeziniň we Balkan, Daşawuz, Lewap, Mary welaýatlaryna hemde Aşgabat şäherinde gurulan merkezleriniň açylyp ulanmaga berilmegi bilen tüýsürekden gutlaýar. Hormatly prezidentimize Türkmen alabaýlarynyň şan şöhratyny halkara derejesinde hassa belende gallyrmak hemde milli gymmatlyklarymy gorap saklamak ugrunda döredip berýän şeýle mümkinçilikler üçin ýurdumyzyň ähli içinaslarının adından köp sağ bolsun aýdýaryn.
hormatly prezidentimizin janynyň sag, başynyň dik bolmagyny, il-yurt bähwetli beýik we tutumly işleriniň hemişe rowaj almagyny arzu edýär. Hormatly Serdar Gurbanulyewich Berdimuhammedow, Türkmen Alabaýynyň bayram bellenýän günlerini Halkara Türkmen Alabaý itleri Assosiasiýasynyň toplumy Albert Q.A. Akademi Halkara Guramat tarapyndan laýyklyk standartlaryna göre hil dolanýarys ulgamly hemde daşwy gurşawyň dolanýarys ulgamly ýerine ýetirýän we berja edýän edara hökmüne belliganny. Şeýle hem itleri ösürüp yetiştirmek boýunça ISO 9001-2015 hemde ISO 14001-2015 talaplaryna laýyklykda şahadatnamalara münasip boldy. Halkara Türkmen Alabaý itleri Assosiasiýasynyň toplumynyň dabaraly ulanma berilmegi hemde bu şahadatnamalara eýe bolmak münasibetli gahrman arkadamdy sizi hemde ähli itşunaslary tüý sürekden gutlaýar. Hormatly Serdar Gurbanulyewich Berdimuhammedow, şu dawaral purdatda Halkara Türkmen Alabaý itleri Assosiasiýasynyň toplumynyň şeýle hem Halkara Türkmen Alabaý itleri Assosiasiýasynyň Aşgabat şäher merkeziniň, Ahal vilayet karantin merkeziniň, Balkan, Daşoğuz, Lewap, Mary vilayet merkezleriniň dawaral açylyşyna teleköpür arkaly ruhsat bermeňdi sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Häzir göni video ara gatnaşykda Ahal vilayeti. Ahal vilayetinden hususy etşinas Türkmenistanyň atgadanyň etşinasy Durdumrat Garaýewa söz berilýär. Assalamu alaykum hormatly Serdar Gurbanulyewich. Men Ahal vilayetiniň ýaşaýjysy etşinas Durdumrat Garaýew. Hormatly Serdar Gurbanulyewich. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen siziň ýol başçylygyňyzda ata-babalarymyzyň asylly ýörelgesine eýerip, insanyň iň wepal dosty bolan Türkmen Alabaýynyň dünýädäki san şöhratyny belende galdyrmakda uly işler alyp barýarsyňyz. Hormatly Serdar Gurbanulyewich, hormatly prezidentimizi we sizi ýurdumyzda ilkinji gezek bilelikde bellenýän Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen Alabaýynyň bayramy bilen tüý sürekden gutlaýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, belent basy aman bolsun. Ağır kelle zıpatlı, pençesinde doğum var, yollaşına vebali, gem çopana kovanlar, kol çopanın yollaşı, oyunların sırdaşı, diyeceğini demişe, orar, sürüyünü koşu. Çerkez ağa, Çerkez ağa, Çerkez ağa diyen ha. Ne mollu ho, ne mollu. Çerkez ağa, aradaki sizden alan köpeğim var. Şon kulağını kuyruğunu kestim olin. Bu Muratcan ameni halis günüme koymadı ho. Ay koysana. Doğru da valla öz kulağını kesseler her şey diymersin. Ana var diyen abi. Muratcan, oğlum, onun özüne yetik seva vardı. Türkmen itleri üşerine, burnundan üşeyendir. İtin kuyruğunu kesmesen, burnunu yapıp yeli saklayar. Ana şonun suyunum hüşverliği cıda ağzalyar. Hüşver bolsun diye, sat bolsun, duyugur bolsun diye net bilen hem Türkmen itlerinin kulağı kuyruğu kesilyendir oğlum. Şopanı dost, orun sözü sürülen, ömür boyu yollaş edip yürülen. Bu ovadan tezin, üyüt gösüp yetha, Alabaýyň hormatyna gurulan, arka dağın şanyna da toy tutýar, Türkmen Alabaýy, Türkmen bedewi. Bu yolda kederli yatanlar, bu toprakta batından atanlar. Türkmen adım dostum deyip tutunur, Alabaýy şan verdi arkada. Siz tariha can verdi arkada. Merdana pederlem, sen maluhum paragatlık azuduluk yurdunna. Geçmiş uğrasında gelecek nurunna.
yaşar derdini arkada, tarihe can verdin arkada. Hey! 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 Ağlama yaşar verdin arkada, tarihe can verdin arkada. Hey! Arkada o şoför! Arkada o şoför! Arkada o şoför! Berkarar döwletimizin bagtiyarlyk döwründe Aşgabat şäherinde we welayet merkezinde ähli amatlykları bolan Türkmen alaway itleriniň ösürilip ýetişdirilýän merkezleriniň döwrewat binalary guruldy. Ahal welaýatynyň Akbudoy etrawynyň çägine hem Ahal welayet karantin merkezi gurulup ulanmagy berildi. Bu ýerde desgalaryň bir näçesi bolup, olarda ähli amatly şertler döredilenler. Bu merkezin içinde itleri saklamak üçün amatlı enzamlar bilen enzamlaştırılan 30 orluluk jaýlar urulanlar. Bu yerde Türkiye, Xitay, Rusiya döwletlerinden getirilen zooveterinar enzamlary, hematologik enzamlar, rentgen enzamy, barlyk laborator ulgamy, portativ rentgen ulgamy, parazit felceriş toplumy, itler üçün mikroçipler, şeýle-de bu karantin merkezde barlyk geçirişini okudy, hojuluk binasy, itlerin karantin merkezine yerleşenler. Bu yerde zähmet çekçe günärmenler üçün niýetlenen iş we din jarş otoglary, naharhana we beýleki zerur bolan otoglary yerleşýär. Merkezin edara binasy häzirki zaman enzamlary we sanly ulgama birikdirmek üçin kompýuterler bilen üpçün edilenler. Toplum alaway itlerini äkidip getirmekde zerur bolan şertler üçin ýörüýte awtologlar hemde itleri iýmitlendirmek üçin niýetlenen tirkegli traktor bilen üpçün edilenler. Milli medeni gymmatliklarymyzy aýawly saklamagy, olary dünýä ýaýmagy hemde geljekki nesillere ýetirmekde insanperwer işleri alyp barýan hormatly gahryman arkadaşymyzyň tagallary ören uludur. Şoň üçin-de Ahal welaýatynyň ähli ilaty we ilçunatlary Türkmen alawaýlaryny ösürip ýetişdirmekde we olaryň şan şöhratyny dünýä ýaýmakda ägir türlü işleri durmuşa geçirýän hormatly prezidentimize hemişe jan saglyk arzu edip, çeýlekin döwrewat merkezi gurdurup berenlik üçin özleriniň alkyş sözlerini beýan edýärler. Edil vatandaşlar, ne olsa Balkan welaýaty sanly ulgam arkaly gönar atnaşyga çykýar. Balkan welaýatynyň hususy içinas Türkmenistanyň atgadanan içinasy Durdy Mehmet Meredowa söz berilýär. Assalamu alaykum, hormatly Serdar Gurbanyňlyýew. Men Balkan welaýatynyň içinasy Meredow Durdy Mehmet. Hormatly Serdar Gurbanyňlyýew. Gahryman arkadaşymyzyň milli baýlygymyz bolan Türkmen alawaýlar baradaky aladalar netijesinde bugün ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna bolşýaly Halkara Türkmen Alaway itler Assosiasiýasynyň Balkan welaýatyndaky merkezi hem dawaraly açylýar. Hormatly prezidentimize Türkmen Alaway itlerini östürip ýetişdirmekde, olaryň tohum arasdalygyny gorap saklamakda, ajaýyp döwrewat desgalarda zähmet çekmäge döwletip beren giň mümkinçilikler üçin ähli içinaslaryň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Goý arkada prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Ata, boşluk, akbaymız uçukleptir. Tüveleme, it gelli kut gelli deyiptir könelerimiz. Bu oğlum toyun, şahatlığın alamatıdır. Var, enine ait çelpek yapsın. Ata, mene maňa çelen güçseklerimizi getireyin. Ene, boşluk, akbaymız uçukleptir. Atam sana derrew gadan atyryp çelpek yapsın neydi? Atıl seylemi olaytdır. It döpatı bilen, at tapatı bilen niýlenir. Hananny gyýlar, gadan atyryp çelpek yapman uğruna çykaryň. Enesi, alaway güjüňimiziň eýesine, ojagyna, ýurduny wepaly bolar ýaly, muny ata-babalarymyzyň ýetişýäli ojagyň aşagylygyn geçirmeli. Oğlum, ine bu alaway güjüňi saňa boşlugyň üçin sowgat berýär. Wepalylykda, dosthanalykda özüni dünýä tanadan alawaýymyz saňa da wepaly sirdaş bolsun. Al,
gutlu bolsun. Ine inni toy payın bolsa paylaver. Bedew ağlabayım, milli mirasım. Uvancımız, buyfancımız acapça. Devamet mirasım arşa götürün. Alkış dedi, şöhret dedi arkada. Türkmenin uypadar dosti, Türkmenin ağlavayı. Şanına toylur tutut, aşyat ödül binayı. Gelin kadın ayrılı, fikir koşup ovada. Aylanıp kuş depirin, sağ olsun arkada. Adaletli arkada, sakavatlı arkada, şan şöhretli arkada, kavul fili arkada. Arkada şöhret, arkada şöhret, arkada şöhret. Hormatly prezidentimiziň paratatly başdanlygyny, berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe medeni mirasymyzy, geçmiş taryhymyzy gorap saklamakda. Olary ilmi taýdan içgin öwrünip, dünýäniň ilmi jemgyýetçiligine ýetirmekde düýpli öňüdüşler gadanylýar. Balkanawaz şäheriniň çäginde tebii taýdan gözel künjeklerin birine gurulan binalar toplumy şeýle döwletli tutumlaryň ajaýyp miweleriniň biridir. 1 hektar meýdanyna ýerleşýän binalar toplumy uly alaway itleriň qarkysyny, güjüklerin bolsa 30-syny saklamagy niýetlenenler. Toplumda alaway itlerini gezdirmek, türgönleşdirmek, suwa düşürmek, veterinar hyzmatlaryny talaba laýyk alyp barmak üçin zerur bolan ähli amatlyklar gödegini tutulanlar. Görkezme çäreler üçin ýürüýteleşdirilen meýdança kende 30 orunlyk tomoşa münberi toplumyň dürli binalarynyň üstüne ýetirýär. Bu yerdäki edara binasy 2 gatdan ibaret bolup, onda ähli zerurlyklary özüne jemleýän iş otaglary, video gözegçilik otagy, mejlisler zaly, naharhana ýerleşýär. Bu yerde zähmet çekse hünärmenler üçin niýetlenen işgärler binasy, iş we din jalş otaglaryny, naharhanany, hammamy hemde beýlik zerur bolan otaglary özüne jemleýär. Toplumyň awtologları üçin göz öňünde tutulan awtoduralgy, alaway itlerini äkidip getirmekde zerur bolan ýürüýteleşdirilen ulaglar hemde itleri iýmitlendirmek üçin niýetlenen tirkegli traktor bilen üçinedilenler. Özboşlu tohum itler hökmünde dünýä jemgyýetçiliginde ul meşgurlukdan peýdalanýan türkmen alawaýynyň köp asyrlyk şan şöhratynyň täze belentlikleri göterilmegini, Balkanawaz şäheriniň çäginde urulan bu toplum alaway itlerimiziň muşdoklarynyň ardyl künjekleriniň birine urular. Halkymyzyň özboşlu medeni gymmatlyklaryny aýawly saklamakda, baýlaşdyrmakda, olary ilmi taýdan düýpli öwrenip dünýä ýaymakda, hemde geljekki nesillere ýetirmekde ägir uly işleri domusha geçirýän hormatly prezidentimiz biz köp sawatlaýar. Tany ulgam arkaly göni aragatnaşykda Daşowut welaýaty. Daşowut welaýatynyň hususy içinaz Türkmenistanyň at gadanan içinazı Halurdy Goçowa söz berilýär. Assalamu alaykum. Hormatly Serdar Gurbanulyewич. Men Daşowut welaýatynyň ýaşaýjysy Halurdy Goçow. Hormatly prezidentimiziň uly aladalary bilen bugun günde türkmen bedewleriniň, türkmen alawaýlarynyň şan şöhraty dünýäde bolýar. Mehriban arkadamyzyň başlangyçlary bilen gysga wagtda paýtagtymyzda we welaýatlarimizda Halkara Türkmen Alaway itleri asosiasiýasynyň merkezleri guruldy. Daşowut welaýatynda da şeýle merkezi gurup berendiňiz üçin mehriban arkadamyza we size Daşowut welaýatynyň zähmetçiler halkynyň adyndan tüýsüregimizden sawaslarymyzy aýdýarys. Goý mehriban arkadamynyň jany sag, ömrü uzak, belent taşy aman bolsun. Bugün täze binany gutlap, Halipa içinatlarymyz gelipdir. Täze binalar gutlu bolsun ýigitler. Halipa, alaway güjüň iň merdin nädip saýlamaly? It güjüklärden soňra oňa täze ýatak gurmaly. Ana şonda enesi haýsy güjügi täze ýatagy ilki bilen geçirse, şolum güjükleriň iň merdidir. Şu buý sonsly günne bu güjüge buý sons diýip at takalyň. Şu toy güni Türkmen alaway itleriniň önüp örgüjek täze binasyna
bu gücüğü sowgat edeliň. Wepallygyň, batyrlygyň, rawasygyň nusgasy ör boyuna galtynlyp ferman berdiň arkada. Ýyşyl rawat, belent basyn, aman bolsun arkada. Beyip tutumlaryň dowam bolsun arkada. Arkadağın ak yolu, nurlandır yar ıkbali. Türkmen alavayeti, bütün dünyanın kırarı. Biz siz bilin bahtiyar, dillerimizde alkış var. Miras atar pan üçün uzak yaşa arkada. Vefadardır güneşay, batırlığına yoktur tay. Arkadağlı yollarda milli buysunç alavay. Arkadağlı yollarda milli buysunç alavay. Arkadağa şöhret, arkadağa şöhret, arkadağa şöhret. Mukaddes garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk toýunyň uludan bellenjek geli ruhy bilen dawralara, taryhy pursutlary besenýär. Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli Daşoğuz welaýatynyň şäherinde halkara Türkmen alawaý itleri asasiýasynyň Daşoğuz welaýat merkeziniň görkany binasynyň ulanmagy berilmegi hem şeýle taryhy pursuklaryň biridir. Umumy meýdany 1 hektar bolan halkara Türkmen alawaý itleri asasiýasynyň Daşoğuz welaýat merkezi edara binasyny, işgärler üçin binany, hojalyk binasyny, 30 orunluk it ýatagyny, 20 orunluk 2-6 aýlyk itler üçin küçükhanany, 20 orunluk itleriň saklanýan ýatagyny, veterinariýa we izolýator jaýyny, münberi we sergi meýdançatyny, şeýlik hem türgenleşik meýdançatyny, awtologlar üçin ýer ýüte garajy, itleri ýuwundyrmak üçin ýeri özüne birleşdirýär. Halkary Türkmen alawaý itleri asasiýasynyň Daşoğuz welaýat merkeziniň maksady Türkmen alawaý itlerini saklamakdan, köpeltmekden we olaryň tohumçylyk işlerini alyp barmakdan ibaretdir. Türkmen alawaý itleri halkymyzyň mukaddes gymmatlyklarynyň biridir. Mehriban arkadamyzyň başçylygyny, onuň goraglygyny üpçün etmek, tohumçylygyny gowlandyrmak hende geljek nesiller üçin miras galyrmak häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň bir hökümini öňe sürilýär. Şuňky dawralar bu wagtda gowandyrjy işleriň durmuşa geçirilýänligine şaýatlyk edýär. Daşoğuz welaýatynyň şäherinde halkara Türkmen alawaý itleri asasiýasynyň Daşoğuz welaýat merkeziniň görkany binasynyň ulanmagy berilmegi üçin milli mirasymyzy gorap saklamak barada uly işleri durmuşa geçirýän Mehriban arkadamyny tüýsüregimizden alkyşly sözler aýdýar. Häzir Lebap welaýaty sanly ulgam arkaly Gönara taşygyar. Açylış tawaramyzda Lebap welaýatynyň hususy çynas Türkmenistanyň atgadanyň çynasy Rahmet Yoldaşowa söz berilýär. Assalamu aleykum, hormatly Serdar Gurbangulyewicz. Men Lebap welaýatynyň ýaşaýjysy hususy çynat Rahmet Yoldaşow. Hormatly Serdar Gurbangulyewicz, sizi ýurdumyzda ilkinji gezek bilelikde bayram edilýän Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan. Bugün bolsa hormatly prezidentimiziň parasatly başlanýyjy bilen ýurdumyzyň beýleki welaýatlarynda boluşýaly halkara Türkmen alawaý itleriniň asasiýasynyň Lebap welaýat merkeziniň açylmagy welaýatymyzyň ýaşaýjylarynyň we ähli çynatlarynyň kalbynda eksilmez buýsanç duýgularyny öretdi. Gurup beren bu ajaýyp merkezimiz üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden sag bolsun aýtýarys. Goý gahryman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, belet başı aman bolsun. Ahal şapan yiğitler. Abi dowarlarda näme habar? Düýnüýe sürüýini bir möjek basdy. Ine edermen alawaýymyz kol möjek hötgesinden geldi. Ha berekella tüöleme. Kelen ýaldyr balawaýymyz.
Atavalarımızda şeyle nakıllar var. İtin ağzı ağlı olsa da möcek görünne birger. Oyunun yüngü düşük, itinki usok. İtin iyidin ne bol, atın ömünne. İtin demi, sünkün emi. Ağlıvay möcek aytaran olsa benden bir övüç terpayı vardır. Hanha ağıllı saylaval verin. Edidar kadağımız Dürdani Türkmen Ağlıvay kitabını şeyle diye. Ol çopanın yollusu, oyunların sırdaşı, giyce ünlüyür hemişe, korar, sürüyünü koşu. Onna näme? Göğünler kanatlanıyor. Arkadağı vatanımızda il günümüzü şartlanıyor. Sem edermen belet vasfı yetirilen Sarpada hak götürülen Türkmenin ağlavayı Korar sürüyünü koşu, koç yigitten sırdaşı Madan belettir başı O Türkmenin ağlavayı O Türkmenin ağlavayı Alkış aydiyat edin arkada akmada Şöhret ama Bu Türkmenin ağlavayı Şanlı toy bayramı vatanımıza yayradık Kalbimizin aydımı Türkmenin ağlavayı Korar sürüyünü koşu, koç yigitten sırdaşı Madan belettir başı O Türkmenin ağlavayı O Türkmenin ağlavayı Alkış aydiyat edin arkada akmada Şöhret ama Bu Türkmenin ağlavayı Bu Türkmenin ağlavayı Arkada ve şoför, arkada ve şoför, arkada ve şoför, arkada ve şoför. Ademi hemde müdimi Türkmen halkının bekişti bedevleri, ajayip hallar bilen birlikte halkımızın ıgtıvarlı kömökçüleri ve qorukçuları, vepalı dostu olan Ağlavay itlerini dünya medeniyetine vermegi Türkmen milletinin beyik görülgelerinin, yokarı medeniyetinin buytandırıcı tutnamalarıdır. Kädirki wagtda gahrman arkadağımızın büyümüçler aladalary bilen Türkmen Ağlavay itlerinin tohum arastylygyny gorap saklamak, olary köpertmek boýunça iň gerimli işler alyp bardy. Dawaraly ýagdaýda aşylyp ulanmagy berilýän Halkara Türkmen Ağlavay itleri asosiasiýasynyň Lewap welaýet merkezi welaýatyň Farad etrafynyň çägine ýerleşip, onuň tutgan meýdany 1 hektara barabardyr. Merkezde Ağlavay itlerinin 40 sanasyny, şeýlekem büjüklerin 30syny saklamagy mümkinçilik görüldüler. Merkezin çägine Ağlavay itleri gezdirmek, türgünleşdirmek, suwa düşürmek, veterinar hyzmatlaryny talaba laýyk alyp barmak üçin derewr bolan ähli amatlyklar göz öňünde tutulanlar. Toplumyň çägini görkezme şäherlerini geçirmek üçin ýörüýti meýdançy we 30 orunluk tomoşaçylar üçin münber ýerleşýär. Ağlavay itlerinin imitlerini tayarlamak üçin ýörüýti imit tayarlanýan döwrewat ýerleriň bolmaklygy hem merkezin aýratynlygydyr. Ağlavay itlerinin welaýet merkeziniň 2 gatdan ibaret edara binasy sany ulgam bilen işleýän ähli amatlyklar bolan iş otoglaryndan, mejlisler dalyndan, video gödäwçilik otogundan ibaretdir. Merkezde işgärleriň we hünärmenleriň diň jalmakly üçin ýörüýti otoglaryň, naharhananyň, hammamyň we beýleki durmuş hajatlary üçin zerur bolan dehqalaryň bolmaklygy aýratyn bellerlikdir. Toplumyň ygtyýaryny ýörüýti ulaglaryň, tirkegiň, awsudurulganyň bolmaklygy hem işleriň ýokary derejede bökdünçlik alyp gidilmegine ýardam eder. Umumy adamzat medeniýetiniň ösmegine, sallamly goşan Türkmen halkynyň medeni mirasyny gelin tarpa goýan hormatly prezidentimize Lewap welaýatynyň bagtyar ilaty şeýeksiz alkyşlaryny we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Edil vatandaşlar, häzir bolsa açylış dawaratymna sany ulgam arkaly göni aragatlaşykda Mar welaýaty. Mar welaýatynyň hususy içinä Türkmenistanyň at gadanyň içinäsi Atamrat Suleýmanowa söz berilýär. Assalamu alaykum hormatly Serdar Gurbangulyç. Hormatly prezidentimiziň taýda tagallalary bilen Halkara Türkmen Ağlavay itleri asosiasiýasynyň Mar welaýet merkeziniň binanyň gurulmagy biziň buýsançly başlarymyzy göwe getirdi. Bu merkeziň Türkmen Ağlawaýlaryny ösdürmekde we olar öwrenmekde uly ähmiýeti bolar.
Gahryman arkadamynyň jan sağı, ömürdok, tutyan tutumly işleri, rowaşlyklary betlensin. Aha, yigitler! Alaba iççägenleriniň öňüne ýyrtyjynyň dersini oklan. Goýal tegoşa taýýarlygy, ödeyesiniň buýrugyny ýerine ýetirmäne öwrensin. Ýyrtyjylaň tapatyndan, ýytynyň gorkman, tegoşy ödleşdirmäne öwrensinler. Ata, boynumy, gulawyny, goýrugyny kestiler. Buýrugyny hem tak hem hüşgär bolsun diýen niyet bilen kedilýär. Temem alganyna okgal atylyp gider ýaly. Dehen göwreli, gadan kelleli, aýy penzeli, ýumşak häsiýetli we paly alawaýym meniň. It atasyna meňler diýipdirler. O itin belli hazynasy bolmaz. Ata babalarymyz itin görellerlik ol hazynasy bar diýip aýtsalar. Göreli we men hem urusmany itten öwrendim diýipdir. Türkmen alawaýy özüne göwni ýetýän, boýsonjun, namusçun, ören sahawatlydyr. Ata, Murat kakamyň ýolbars atly alawaýy çopan goşuny görüp bir öwüşdiýle alypdyr. Berekella. Gadim ýetden gaýdýar asyl taryhyn. Sen nöwürdüm çyn ýyraryň manysyn. Arkadağım beyan etdi tarifin, şöhrat tapan Türkmen alawaýlary. Canım sosudur müpadarlığım, şiir yürekli Türkmen alawaýlary. Ezre kılıcı goran bolsun amasal, ýoşak tenasi alawaýlary. Ezre kılıcı goran bolsun amasal, ýoşak tenasi alawaýlary. San Türkmen alawaýlary, taryhyny beýan etdi arkada. Waspadesan Türkmen alawaýlary, şiirli Türkmen alawaýlary. Mehriwan arkadamynyň başlangyçlary bilen ýurdumyzda halkara Türkmen alawaýytlary asasiýasy we olaryň welayet bölümleri döredildi. Halkara Türkmen alawaýytlary asasiýasynyň Mary welayet merkezi ken bina edildi. Umumy tutýan meýdany 1 hektar bolan bu binada arasda tokumly Türkmen alawaýlaryny ösdürip ýetişdirmek maksatlary bilen döwrewat desalaryň bir näçesi bolup, olarda ähli amatly şertler döredilendir. Bu merkezin ýanaşyk ýerlerinde 2-6 aýlyk alawaý güjükler üçin 2 tany 10 orunluk uly alawaý itler üçin hersi 10 orunluk it ýataklary bolup, olarda alawaýlara talabalaýyk ýedek işleri amala aşyrylýar. Jemi bu merkezde Türkmen alawaý itleriniň 70 tany saklanyp, olaryň sanyny köpeltmek, sagdyn ösdürip ýetişdirmek işleri alınıp barlar. Bu ýerdäki gedim meýdançasyny Türkmen alawaýlarynyň gedim etmek üçin amatlyklar dörediler. Sergi meýdançasynda bolsa gözellik gätleşigine taýýarlanjak Türkmen alawaýlarynyň teçilip alnyşyny tomoş etmäge doly mümkinçilikler bar. Merkezin veterinar hyzmatlary binasy ýokary hilli veterinariýa enjamlary bilen üpçün edilip, onu Türkmen alawaýlarynyň sagdyn ösmegi barada uly aladar edilýär. Merkezde zähmet çekýän işgärleriň naharlanmagy we diýin almaklar üçin işgärler binasyny ýörüýti otoglar bar. Türkmen alawaý itlerine veterinar hyzmatlary ýoly goýmak maksady bilen 4 orunluk awtoturarga gurulyp, bu ýerde veterinariýa enjamlary bilen enjamlaşdyrylan, ýörüýtileşdirilen awtoturarlar saklanýar. Merkezin edara binasy bolsa, häzirki zaman enjamlary sanly ulgamy beripdirilen kompýuterler bilen üpçün edilip, işgärleriň işlemekleri üçin ähli şertler döredilir. Mary welaýatynyň ähli ilaty we işçinatlary Türkmen alawaýlarynyň tokumçylygyny ösdürmekde, olaryň şan şöhratyny dünýä ýaymakda uly ähmiýeti bolan bu döwrewat merkezi gurdurup berenligi üçin Gahryman arkadamyda alkyşly sözler aýdýarlar.
Häzir Aşgabat şäheri Sanurgam arkaly göne aragatnaşyga çykýar. Açylış tabaramyzda Aşgabat şäherinden hususy itşinas Türkmenistanyň atgadanan itşinasy Mekan Muhammed Hanowa söz berýär. Assalamu alaykum, hormatly Serdar Gurbangulyevich. Gahrman arkadamyň taýsy tagallatynyň netijesinde Türkmenistanyň halkara Türkmen alawa itler assasiyasy döredildi. Onuň merkezi Aşgabat şäherine we welaýetlerde gurulyp berilmegi şeýle hem Türkmenistanyň atgadanan itşinasy, Türkmenistanyň halk itşinasy diýen hormatly atlary döredilmegine ýurdumyzyň ähli itşinaslarynyň begençiniň çägi ýok. Goý gahrman arkadamyň jany sag, başydyk ömrüdok bolsun. Hemişe tutýan işleri rowaj alsyn. Şaraga, türüýüniň ýtybary alawaýlardadyr diýýärdiňiz. Elbette, alawaýlar çopanyňa ýollaşy, goýunyň sırdaşydyr. Olar sürüýün taşlap gaýdaýmazlar. Hatda ýalyenlerine de gedekleşip ýendirler. Ana seret, ol görýänniňiz aplan bilen garagöz. Sürüýün gaýrasyna gaýym sak durýandyrlar. Oğlanlar, olar sürüýün ýysyna mäkäm öwrenşendirler. Burnlaryny üýtgeşik ýyselligi derrew goraga hädirdirler. Ýal beren wagtyňam ala garankyda ýallasaň, olaň ýysalş ukybartýandyr. Alawaýlaryň ýeliň uğruna ýatmaklarynyň hem sebäbi bar ekenne onu. Olary at daqlanada, daş keşfine, batyrlygyna, häsiýetine görä daqlyandyr. Diýmek, et çopanyň ýollaşy diýip ýöne raýdylmanyrdy. Dogry aýdýaňyz. Gahrman arkadamyň Türkmen alawaýy atly kitabyny belleýişi ýaly. Et çopanyň ýollaşy, goýunlaryň sırdaşy, gije günnüz hemişe gorar sürüýüni goşy. Döwürler aşa, arkadagy döwür getirýän joşa. Örkün, şuwlar urdy quýaşa. Uýsanjymyz Türkmeniň alawaýy, uwanjymyz Türkmeniň alawaýy. Türkmeniň alawaýy, uwanjymyz Türkmeniň alawaýy. Ahlasyň aman dogumyz, uwanjymyz Türkmeniň alawaýy. Arkada guýsanjy Türkmen alawaýy, arkada guýsanjy Türkmen alawaýy. Arkada şöhrət, arkada şöhrət. Gahrman arkadamyň taýsy tagallary netijesinde halkara Türkmen alawaýy itleri asosiýasiýasynyň Aşgabat şäher merkezi hem gurulyp bulanmagy berildi. Halkara Türkmen alawaýy itleri asosiýasiýasynyň Aşgabat şäher merkeziniň yer böleginiň umumy meýdany 1 hektar bolup, bu merkez Türkmen alawaýy itlerini saklamak we köpeltmek üçin göz öňünde tutulanlar. Merkezde 70 orunluk it yatağı, şol sanyna 20 orunluk itlerin saklanýan yatağı, 30 orunluk 2-6 aýlyk itler üçin güjükhana, 20 orunluk köpeklerin saklanýan yatağı, sergi meýdançasy we münwer, 5 orunluk izolyatorly veterinariýa hyzmat ediş binasy. Itleri ýuwmak üçin hammam, itlerin turgunlöşük meýdançasy, açyk we ýapyk görnüşli doly enjamlaşdyrylan aşhana we adyk ammary. Merkezin 2 gatly edara binasy, işärler üçin bina, 4 orunluk afdurulgy,
geçeýlik hem ehli zerur bolan tekniki desgalar bar. Halkary Türkmen Alaway itleri asasiýasynyň Aşgabat şäher merkezi zerur bolan döwrewat veterinariýa, medisina enjanlary we gurallary bilen üçnedilen. Merkezin işini ýokary derejede gurulamak üçin daşar ýurtlardan avtologlar, tirkegli traktor, yarım tirkegli suw ulgamy, ýörüýte it daşaýjy ulaw kemetirildi. Milli meden gymmatlyklarymy aýaly saklamagy, olary dünýä ýaýmagy hemde geljek nesillere ýetirmekde insanperwer işleri alyp barýan. Hormatly arkadaşymyň tagallaty ören uludur. Şoň üçin hem gahrman arkadaşymyň alyp barýan işlerini ýermizama üstünlükden hemra bolmagy, hormatly prezidentimiň janynyň sag, bilen taşynyň aman bolmagyny bil tüýsürümizden ardy edýär. Hormatly Serdar Gurbangulyewич Berdimuhammedow. Gadyrly dawara gatnaşyjylar. Türkmen Alawaýynyň bayramy münasibetli gurulýan ýylyň Türkmen Edermen Alawaýy atly halkara gözellik bähesigi 3 tapgyrda geçirilip, şu günkü jemleji tapgyrda desaply tapgyrlarda ýeňiji bolan bir-birinden Edermen Türkmen Alawaýlarynyň hereketlerini syn edersiniz. Bu synlaýan Türkmen Alawaýyňda peleň diýilýär. 2009-njy ýylda doglan. Bu Alawaýyň boyu 84, uzunlygy 87 santimetrden bolup, ol Türkmen itşunaslygyny meşhur körgaplan uğruna degişidir. Bu Alawaýyň atasy Makona, enesi Akçy bolup, ol halkara Türkmen Alawaý itleri asosiýasiýasyna degişidir. Arka dagyň belent paýhas pähminden buýsanjymyz Türkmen Alawaýlary halkyň milli gymmatlygyna mährinden ananjymyz Türkmen Alawaýlary. Bu Türkmen Alawaýyna peleň diýilýär. 2019-njy ýylda doglan. Bu Alawaýyň boyu 81, uzunlygy 88 santimetrden bolup, ol goňur 2000 atly Alawaýyň ugruna degişidir. Bu Alawaýyň atasy Akquş, enesi Owadan bolup, ol Ahal welaýatynyň Akbuğda etrabynyň Gäme owasynyň ýaşaýjysy Azad Suliýewiň hojalygyna degişdi. Taryhy asyrdan asyra geçdi. Taryhy nesilden nesile geçdi. Wepalylyk hemde batyrlyk kesbi guwanjymyz Türkmen Alawaýlary. Bu synlaýan Türkmen Alawaýyňyza gadym diýilýär. 2018-nji ýylda doglan. Bu Alawaýyň boyu 79, uzunlygy 80 santimetrden bolup, ol Basar 2014 atly Alawaýyň ugruna degişidir. Bu Alawaýyň atasy Böwser, enesi Gaplan bolup, ol Türkmenistanyň Goranmak ministrligine degişdi. Efer deňlik bilen iňip çägeden, sürüň goragyny çarýan äňiden, hormaty sarpasy artyp tädeden dayanjymyz Türkmen Alawaýlary. Bu Türkmen Alawaýyna Akquş diýilýär. 2019-njy ýylda doglan. Bu Alawaýyň boyu 77, uzunlygy 80 santimetrden bolup, ol Tejen Alaja atly Alawaýyň ugruna degişidir. Bu Alawaýyň atasy Ýolbars, enesi Marjina bolup, ol Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Rasul Kerimowyň hojalygyna degişdi. Sağlyk dosty ol Sürä howandar. Eýefine sırdaş wepaly janar. Milli gymmatlyga söýgü bar, şan bar. Söýenjimiz Türkmen Alawaýlary. Bu synlaýan Türkmen Alawaýyňda Garagöz diýilýär. 2019-njy ýylda doglan. Bu Alawaýyň boyu 75, uzunlygy 78 santimetrden bolup, ol Alawaý atly Alawaýyň ugruna degişidir. Bu Alawaýyň atasy Wepaly, enesi Garagyz bolup, ol Türkmenistanyň döwlet sirkine degişdi. Ýan vermedek güýçli, eserden küçbär, Alawaýda dogum hem guzur güýç bar. Şöhratly taryhy, asyrlar aşýan guwanjymyz Türkmen Alawaýlary. Bu Türkmen Alawaýyna kömek diýilýär. 2019-njy ýylda doglan. Bu Alawaýyň boyu 80,
uzunluğu 84 santimetre deň bolup, ol Akkuş adlı alawaýyň uğurunu degişidir. Bu alawaýyň atasy Yıldız, enesi Garagöz bolup, ol Türkmen alawaý itleri hojuluk jemgyýetine degişdi. Şöhrat berýär arka dağın paýgasy, toylara ulaşýar şanly bayramy, owazasy, asyrlara ýaýrady anancymyz Türkmen alawaýlary. Bu syýlaýan Türkmen alawaýyňyza Akhan diýilýär. 2019-njy ýylda doglan. Bu alawaýyň boyu 81, uzunluğu 84 santimetre deň bolup, ol Gyzylgaplan adly alawaýyň uğrunu degişidir. Bu alawaýyň atasy Akkuş, enesi Akçy bolup, ol Türkmenistanyň döwlet serket gullugyna degişdi. Bedew haly deýin gymmatlyk känim, alawaýy mahsus terbiýe tälim, şöhratly ýollary köplere mälim, durgenjimiz Türkmen alawaýlary. Bu Türkmen alawaýyna Bürgüt diýilýär. 2018-nji ýylda doglan. Bu alawaýyň boyu 81, uzunluğu 84 santimetre deň bolup, ol Akkuş adly alawaýyň uğrunu degişidir. Bu alawaýyň atasy Gadak, enesi Akbay. Ol Türkmenistanyň içeri işler ministrligine degişdi. Guurdy darar, köpek bolsa arkaly. Gözden gorar alyjasy halkasy. Arka dağın millilige sarpasy, buýsanjymyz Türkmen alawaýlary. Bu syýlaýan Türkmen alawaýyňyza Peleň diýilýär. 2016-njy ýylda doglan. Bu alawaýyň boyu 85, uzunluğu 87 santimetre deň bolup, ol goňur 2000 adly alawaýyň uğrunu degişidir. Bu alawaýyň atasy Akkuş, enesi Akkuş bolup, ol Türkmenistanyň içeri işler ministrligine degişdi. Arka dağly watanmyzyň guwanjy. Alawaýlar wöpalylyk nusgasy. Halkyň milli gymmatlygy, buýsanjy. Alawaýlar edermenlik nusgasy. Bu Türkmen alawaýyna Sultan diýilýär. 2015-nji ýylda doglan. Bu alawaýyň boyu 85, uzunluğu 88 santimetre deň bolup, ol Körgaplan adly alawaýyň uğrunu degişidir. Bu alawaýyň atasy Bürgüt, enesi Alyjy bolup, ol Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrligine degişdi. Belent waspy kalpdan çykan söýgüden, yigitlere sırdaş bolan höwrügen, bugun halkyň buýsanjyna öwrilen alawaýlar batyrgaýlyk nusgasy. Türkmen alawaýynyň daşy keşbini şekillendiriş, amaly haşam sunugaty eserlerini, neşir önümlerini we teleýaýlymlarda çeper beýan etmek boýunça halyçylaryň, suratkeşleriň, heykeltaraşlaryň, foto suratçylaryň, neşriýat işgärleriniň, teleoperatorlaryň arasynda ýylan edilen döredüjülük bäýatçylygynyň emirler toporunyň başlygy, Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň şekillendiriş sunugaty fakultetiniň heykeltaraşlyk kafedrasynyň muallimi, Türkmenistanyň halk suratkeşi Sarat Babaýewa hormat bilen söz berýär. Hormatly Serdar Gurbanulyewич, şuun ýurdumyzda geňden toýlanýan Türkmen bedewiniň milli bayramy hem-de Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli gahryman arkadagymyzy sizi hem-de ähli halkymyzy tüýs ýürekden gutlaýaryn. Hormatly prezidentimize Berkcan saglyk, uzak ömür alyp barýan döwletli işlerine uly üstünlikler arzu edýärin. Häzir bolsa Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli geçirilen bäherçilikleriň ýeňjilerini yglan etmäge ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýärin. Ilki bilen Türkmen alawaýynyň daşky keşbi şekillendiriş we amal haşam sunnatynyň eserleri neşir önümlerde we teleýaýlymlarda çeper beýan etmek boýunça suratkeşleriň, heykeltaraşlaryň, halyçylaryň, foto suratçylaryň, neşriýat işgärleriniň, teleoperatorlaryň arasynda yglan edilen döredüjülük bäýatleşiginiň ýeňjilerini yglan edýärin. Türkmen alawaýynyň şekilini çitilen iň nepis haly eseri döretmek boýunça
Türkmen Alabaý atly eser üçin Türkmen hali döwlet birleşiginiň öňçülük gurmak bölüminiň baş hünärmeni suratkeş Aman Murat Rahmanberdiýew Gulberdiýew Tolkun telewizori bilen we şahadatname bilen sylalanýar. Assalamu alaykum hormatly Serdar Gurangulyewicz. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alawaýynyň güni tüýsürekden gutlaýaryn. Milli gymmatlyklarymy öz işlerimizde beýan etmekde, geljekde janyma ýaman zähmet çekjekdigmi synandyrýaryn. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ömür uzak bolsun. Köp sag bolun. Türkmen alawaýynyň iň surat eser boýunça Türkmen alawaý atly nakkaş eser üçin Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasynyň şekilleniş sunuwaty fakultetiniň grafika kafedrasynyň 5-nji ýyl talebi Bayrammelli Ýagmyrow Bayramow Tolkun telewizori we şahadatname bilen sylalanýar. Assalamu alaykum hormatly Serdar Gurangulyewicz, mehriban adamlar. Maňa da şuň bir üstünlikli wakalaryň biri boldy. Gahrman arkadamyň şah serpaýyna münasip boldum. Biz taliplara okamana, öwrenmene, döretmene uly mümkinçilikler beren gahrman arkadamyza sag bolsun aýdýan, hemde şunuň bilen birlikde Türkmen bedewiniň hemde Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan. Türkmen alawaýynyň daşky kesbine yerleşdirilen iň gowy neşri önümi kalendar boýunça Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Türkmen alawaý kitabynyň bedegi işleri üçin Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň Metbuat Merkeziniň çapdan öňünçe işleri ýerine ýetirýän tehiniň kompýuteriň operatory, suratçy, dizayner Batyr Aşyrow Mehmet Gurbanow Tolkun telewizor we şahadatname bilen sylalanýar. Assalamu alaykum hormatly Serdar Gurangulyewicz, hormatly adamlar. Men sizi ilki bilen ýetip gelen Türkmeniň milli bayramy bilen gutlaýaryn. Şuň maňa gatyp üýtgeşgün boldy sebäbi men Türkmeniň milli alawaýynyň suratlaryny kevşirlemekde hemde şoklaýlandyrmakda şah serpaýyna münasip boldum. Goý hormatly arkadamyň jany sag başydyk ýyl ýurtdan bähwetli işleri amalasyn. Türkmen alawaýynyň edermenligini açyp görkezýän iň gowy telewizion görnüşler, teleoperatorçylyk işi boýunça Türkmen alawaýy atly video şekli Oğuzhan adynaky Türkmen film birleşiginiň kinoperatory Döwletgelli Orajaýewicz Hudaýberdiýew Tolkun telewizori we şahadatname bilen sylalanýar. Hormatly Serdar Gurangulyewicz, sizi ýetip gelen bedew bayramy bilen hemde Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsüregimden gutlaýaryn. Meniň Türkmen alawaý baradaky eden filmime ol baga berip şad serpaýyny bereňiz üçin hormatly prezidentimiň janynyň sag bolmagyny tüýsüregimden arzu edýärin. Türkmen alawaýynyň iň gowy heykel eseri boýunça Türkmen alawaý atly heykel eseri üçin Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasynyň şekilleniş sunuwaty fakultetiniň heykeltaraşlyk kafedrasynyň müdiri Polat Kakeldiýew Mämiýew Tolkun telewizori we şahadatname bilen sylalanýar. Assalamu alaykum hormatly Serdar Gurangulyewicz, mehriban adamlar.
Yurdumuzda şolar ýaly ýokary derejede bellenýän türkmen bedewiniň hemde türkmen alawaýynyň bayramyny tüýsürümden gutlaýan meniň durmuşymda ýatdan çykmajak pursatlar ýagny gahrman arkadamyz meniň türkmen alawaý atly heýkel eserimi şaherban ýapdy. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, belent başy aman bolsun. Hormatly damara gatnaşyjylar, häzir bolsa garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde ilkinji edek geçirilen Ýylyň Türkmen edermen alawaý atly halkara bäýatleşiginiň ýeňjisine Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowyň adymyndan bayraklar gowşurulýar. Bayraklar gowşurmak üçin Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Halkara Türkmen Alawaý itler Assosiasiýasynyň prezidenti hormatly Serdar Gurbangulyewich Berdimuhammedowdan dabaralar meýdançamyda gelmegini uly hormat bilen haýyş edýäs. Mehriban adamlar, edil vatandaşlar, hormatly dabara gatnaşyjylar. Ýylyň Türkmen edermen alawaý atly halkara bäýatleşigini Türkmenistanyň serket gullugyna degişli bolan Akhan atly Türkmen alawaý ýeňiji boldy. Ýylyň Türkmen edermen alawaý atly halkara bäýatleşiginiň ýeňjisi Akhan atly Türkmen alawaýyna ýörüýte medal gowşurulýar. Mehriban adamlar, edil vatandaşlar, Ýylyň Türkmen edermen alawaý atly halkara bäýatleşiginiň ýeňjisi Akhan atly Türkmen alawaý Türkmenistanyň prezidentiniň baş baýragy bolan ýeňil awtowulaga munasip boldy. Mehriban adamlar, bäýatleşigiň ýeňjisine diplom gowşurulýar. Häzir bolsa şuňky bäýatleşigiň ýeňjisine göçme kubok gowşurulýar. Assalamu alaykum, mehriban adamlar. Gahrman arkadamyň taýyp tagalatyny netijesinde ýurdumyzda ilkinji gedek geçirilýän Ýylyň Türkmen alawaý bäýatleşigine gatnaşyp Türkmenistan döwlet serhet gullugynyň Akhan itim bilen gatnaşyp baş baýragy munasip boldum. Bugün menin bu ýysanjymy iç ýyl çägio. Gahrman arkadamy sag bolsun aýdar. Hormat prezidentimizi, mehriban halkymyzy Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli tüýsürümden gutlaýar. Yurdumuzda şeýle ajaýyp şertler dörüp berýän Gahrman arkadamyzy çäk sag bolsun aýdan. Gahrman arkadam jan sag baş dik bolsun. Tutýan işleri elmi damar owaz alsyn. Hormatly Serdar Gurbangulyewich Berdimuhammedow. Häzir bolsa Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli ýurdumyzyň içnaslarynyň adyndan şu ajaýyp Türkmen alawaýyny kabul etmeňdi hemde gahrman arkadamyza gowşurmaňdy sizden uly hormat bilen haýyş edýäs.
Hurmatly Serdar Gurbanulyevich Berdimuhammedow. Şuun paytahtymyzda hem de vilayetlerimizde Halkara Türkmen Alaway Itler Assosiasiýasynyň döwrawa binalarynyň ulanma berilmegi münasibetli gahrman arkadaşymyzy sizi hem de dawara gatnaşyjylary ýene bir gezek tüý sürekden gutlaýar. Ýene de şular ýaly şatlykly, toýly günlerde görüşýänçä hoş sag bolun. Yurdumuzda ilkinci gezek belirlenýän Türkmen Alawaýynyň bayramy münasibetli hormatly prezidentimizin eginleşlerinin adından Türkmen Alawaýy adly ajaýyp halyny Mehriban arkadagymda gowşulmagy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy, Halkara Agalteka Açylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alawaýy Itler Assosiasiýasynyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowdan uly hormat bilen haýyş edildi. Hormatly ýaşar, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk edilýärler. Hormatly ýaşar, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namatynyň Nowruz döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa aprel aýynyň 26-syndan may aýynyň 2-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň vilayetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek heptanyň ikinji ýarymyny ýurdumyzyň şäherine Demirhat Gunatardan çyly howa akymyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň Balkan, Ahal we Daşady vilayetlerine atkem ýagşyň ýağmagyna, şeýle-de howanyň gecelik temperaturalarynyň heptanyň başyny ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastakygy Ýurdumyzyň Balkan vilayetinde ütkap duran bulutly howa bolup, heptanyň ikinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Gün ortagyny ordan Demirhat Gunatary ugruny ötgeden tiýlik sekundy 8-13-den 12-17 metre ýetýän şamal ösmeli. Hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 12-17 gradusyň 20 gradusga çenli maýyl, günýlerine 33-38 gradus ysy, welaýatyň kenary gatraplaryna 23-28 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň ahyryny atkem ýagşy ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Gün ortagyny ordan Demirhat Gunatary ugruny ötgeden tiýlik sekundy 7-12-den 10-15 metre ýetýän şamal ösmeli. Hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 13-18 gradusyň 20 gradusga çenli maýyl, günýlerine 24-29 gradus maýylan 38 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, Demirhat Gunatary ugruny ötgeden tiýlik sekundy 7-12-den 17-16 metre ýetýän şamal ösmeli. Hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 12-17 gradusyň 20 gradusga çenli maýyl, günýlerine 28-30 gradus maýylan 38 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, Demirhat Gunatary ugruny ötgeden tiýlik sekundy 8-13-den 17-16 metre ýetýän şamal ösmeli. Hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 12-17 gradusyň 20 gradusga çenli maýyl, günýlerine 27-30 gradus maýylan 38 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşady welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň ahyryny atkem ýagşy ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Gün ordan Demirhat Gunatary ugruny ötgeden tiýlik sekundy 7-12-den 10-15 metre ýetýän şamal ösmeli. Hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 11-16 gradusyň 20 gradusga çenli maýyl, günýlerine 24-29 gradus maýylan 37 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan Demirhat Gunatary ugruny ötgeden tiýlik sekundy 7-10-dan 10-12 metre ýetýän şamal ösmeli. Hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 16-18 gradusyň 20 gradusga çenli maýyl, günýlerine 26-28 gradus maýylan 37 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýaşar, ýurdumyzda aprel aýynyň 26-syna magnit hadisasynyň durnukdagy ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz aprel aýynyň 26-syndan may aýynyň 2-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolunuz. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň maçarynyň gadadan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly
hawa şartlarynyň adam bedenine ýetirýän oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini olanmagy, şeýle hem ýaz faslyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligi nazar alyp, fasla wara geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýeleşler, beýde günleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary ýetirýär jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan, ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşýän ödününe bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.